Häzirki wagtda Türkmenistanyň Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary koronawirusa garşy waksina edilme üçin elektron saglyk kitapçalaryny almaga howlugarlar. Bu ýurt öz çäginde koronawirus keseliniň ýokdugyny resmi taýdan yglan edýän kim bolsa, ýa-ni ýakynda COVID-19 garşy rus sanjymlaryny hasap aldy we ilata vaksinasiýa etmäge taýýarlanyp başlady. Saglyk kitapçalaryny açmak işi ilat üçin ençeme guramaçylyk kynçylygyny döretdi. Elkinji nowatda madda agram saldy. Azatlyň vilayatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä, saglyk kitapçasy üçin sebetde işleýän adamlaryň aýlyk haklaryndan 3% möçberinde pul tutulup başlandy. Pensionerler we işlemeýän adamlar her aýda bankyň üstü bilen 15 manat tölemeli edildi. Mundan başga da käbir ýagdaýlarda kitapçany açmak isleýän adamlardan geçen 2020-nji ýyl üçin tölemek talap edilýär. Ilata saglyk kitapçasy bolmadyk ýagdaýynda COVID-19 garşy vaksinanyň edilmejegi duýdurulýar. Adatlyk radio elektron saglyk kitapçasyny almagyň düzgünlerini we vaksinasiýa iş tertibiniň çekmejeklerini Liwap vilayatynyň hemde yerli banklaryň wekillerinden resmi taýdan anyklap bilmedi. Adatlyň Türkmenistandaky habarçylary ýurtda vaksinasiýanyň ýanwar aýynyň başyndan bäri taýýarlanýan sanawlara laýyklyk tamalaşdyryljakdygyny aýdarlar. Ilkinji nowatda vaksina ediljek raýatlaryň sanawlaryna garrylar, lukmanlar, mugallimler we hroniki keselleri bolan adamlar girýär. Şoňlar saglyk kitapçasy üçin alınýan tölegler oktasady çökkünlükden, agyr işsizlikden, derman we adyk yetmezçiliginden kösenýän ilad üçin goşmaça kynçylyk döredýär. Koronavirus pandemiýasy bilen baglanşykly çäklendirmeler ýurdun ilatynyň aglaba böleginiň mali ýagdaýyny hasam erwetleşdirdi. 2 fevralda Azatlyň habarçylary keselhanalarda saglyk kitapçalaryny almak üçin barýan adamlaryň köpdigi sebäpli uly nowatlaryň ýüze çykanlygyny habar berdiler. Liwap vilayatynda vaksinasiýa entek başlanmandyr. Habarçylarymyz bilen anonim gürleşen yerli medisina işgärleriniň sözlerine görä, vaksinasiýanyň başlanmagynda indiki hepde Aşgabatda planlaşdyrylan hökümet budak we sebit ýol başçylarynyň gatnaşmagyndaky giňişliň ýygnakdan soň başlanmagyna garaşylýar. Mundan öň Türkmenistandaky habarçylarymyz ýurtda ortaýan koronawirusa garşy Sputnik vaksinasiýasynyň 15 fevralda başlanmagyna garaşylýandygyny habar berdi. Ýurdun häkimetleri ilata sanjym edilmeginiň wagtyny resmi taýdan yglan etmedi. 3 fevralda Aşgabatdaky habarçylarymyz paýtagtyň saglygy saklaýaş edaralarynyň lukman işgärleriniň arasynda COVID-19 keseline garşy vaksinasy bilen sanjym edilip başlanandygyny habar berdiler. Koronawirusa garşy vaksina ediljek adamlaryň sanawyna girdilen Aşgabatlylaryň sözlerine görä, şuňlar medisina işgärleri vaksinasiýanyň wagtyny ma'lum etmeýärlerdiňe goşmaça jaň ediljekdigini duýdurýarlar. Öz çäginde koronawirus keseliniň hasap alınmanlygyny resmi taýdan yglan edýän Türkmenistan bir wada COVID-19 garşy 2 sany sanjymy hasap aldy we Merkezi Aziýada Sputnik Rus vaksinasyny hasap alan ilkinji ýurt boldy. Şeýle-de dünýäde Epiva koronavirus sanjymyny ortaýetden başga hasap alan ýeketäki ýurda öwrüldi. Häzirki wagtda türkmen häkimetleri çäklendirmeleri güýçlendirýärler. Ýurdun vilayatlarynda maska rejiminiň berja edilmegine gözegçilik güýçlendirildi. Hususan Dymarda polisiýa jemgyýetçilik ulaglarynda reýit geçirýär. Ýolagçylary we köçelerdäki piýadalary saklap, maskalary nädogry dakynanlygy üçin saklaýar we jerime salýar. Ilata vaksina etmek we çäklendirmeleri girizmek işleri ilada arasynda COVID-19 alamatly keseliň ýaýramagynyň dowam edýän wagtynda amala aşyrylýar. Türkmenistanyň Kaspy deňiziniň kenarlaryna ýüzlerçe döwleniň we müňlerçe balygyň maslagy akyp çykdy. Deňiz terket gullugynyň bir işgäriniň anonimlik sertinde gurrun bermegine görä, türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary gizlilikde taklap, häzir tuğjan daralarının köpçülikliğin ölümünün sebäplerini anaklamak tinensýarlar. Geçen ýylyň aýagynda Kaspynyň Gunwatar ýakasynda, ýagny Russiýanyň Dagestan Respublikasynyň kenarlarynda hem ýüzlerçe döwleniň maslagy tapylypdy. Balkanyň türkmen başy we gyýanly şäherleriniň hazar kenarlarynda geçen dekabrdan bäri ölü döwlenler peýda bolup başlady. Ýanwaryň dowamynda deňizçi harwalar hasem köp döwleniň maslaklaryny çykaryp aldylar. Olaryň sany ýüzlerçe. Mundan başga da sebitde köp sany ölü balyklaryň we guşlaryň maslaklary hem bar diýip bu ýagdaýlara saýat bolan deňiz terket gullugynyň bir işgäri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasızlygyny soran terketçiniň maglumatyna görä türkmen häkimetleri
häkimetleri Kaspy deňizindäki ýeketäk süý demdirjiginiň köpçülikli ýagdaýda gyrylmagyny gizlilikde taklamagy we onuň sebäplerini anyklamagy tinanşýarlar. Ýolbaşçylar bu barada dil ýarmazlygy berk tapşyrdylar. Aşgabatly alymlar döwlenleriň virus ýa-da Twitter'däki zawodlardan syzyp çykan erginler sebäpli haram ölýändigini anyklajak bolýarlar diýip serhetçi 3 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Belletek Türkmenistanda ölü döwlenleriň kenary çykyp başlamagy bilen bir wagtda Kaspynyň Gunwatar ýakasynda, ýagny Russiýanyň Dagestan Respublikasynyň paýtagty Mahaçkalanyň hazar kenarlarynda hem 300 goly döwleniň maslagy tapyldy. Häzirki pursat Rus alymlary munyň sebäpleri bilen bagly durly çaklamalary ortağa atýarlar. Russiýanyň balyk hojalygy we okeanografiýa boýunça ilmi barlyk institutynyň bu ýagdaýlary teljermek üçin esaslandyran Kaspy ilmi ekspedisiýasynyň alymlarynyň 10-17 dekabr aralygynda geçiren birinji tapgyr derňewleriniň netijelerine görä, döwlenleriň köpçülikliň ölmegine adaty tebii ýagdaýlaryň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigi aýdylýar. Bu barada Interfax habar gullugy 21 dekabrda Russiýanyň balykçylyk boýunça federal gulluguna salgylanyp habar berdi. Şol bir wagtda Russiýanyň Ilymlar Akademiýasynyň Severtsev adyndaky ekologiýa we evolýusiýa meseleleri boýunça instituty geçen ýyl Dagestanyň kenarlarynda döwlenleriň ölmegine seismik ýagdaýlaryň netijesinde syzyp çykan tebii gazyň sebäp bolandygyny çaklaýar. Bu barada TASS gullugy 26 ýanwarda habar berdi. Maglumaty görä Rus alymlary döwlenlerde koronavirusy, mergini, parvovirus infeksiýasyny we uly intensivlikdäki gelmintozy ýüze çykarmandyrlar. Kaspy deňizinde döwlenleriň köpçülikliň haram ölmegi ýaly ýagdaýlar wagtal-wagta ýüze çykýan hem bolsa, soňky döwür bular ýaly hadisalaryň sany göz görteli köpeldi diýip Naked Science Rus internet nesiri maglumat berýär. Egerde geçen asaryň ikinji ýarymynda döwlenleriň köpçülikliň ölmegi boýunça 8 ýagdaý resmi taýdan hasaba alynan bolsa, bu ýüzlükde şeýle ýagdaýlaryň eýem azyndan 7-si hasaba alyndy. Gazak habar serişdeleri 2020-nji ýylyň özünde Kaspy'de 30.000 döwleniň ölendigine üns çekdiler. Hazar döwleni tebigat goramak baradaky halkary birleşen Gyzyl kitaby bilen birlikde Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna hem girdilendir. Türkmenistanyň tebigaty goramak ministrliginiň BMG-niň biologik türlülük hakyndaky konvensiýasynyň çözütlerini milli derejede amala asyrmak boýunça 2014-nji ýyldaky 5-nji hasabatynda Kaspy'daky döwlenleriň tananyň azalýandygy hem bellenip geçilýär. Hasabatda muňa etatan virus keselleriniň ene döwlenleri önelgisizligi getirýän durnukly zäherli himikatlaryň täsiriniň şeýle hem olaryň aýratynda ýaş çağlarynyň köpçülikliň tutulmagynyň sebäp bolýandygyny ýa Azatlyk radiosynyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň tebigaty goramak ministrliginden kommentariýa almak tinançyklary netije bermedi. Ýatlatsak, Türkmen häkimetleri geçen may aýynda koronavirus aladylary bilen bagly Kaspy'de suwa düşmegi gadagan edipdi. Awganistanda ýaşaýan azlyk milletlerim öz ene dillerinde teleradio gepleşiklerini açdy. Awganistanda 100 töwerege hususy telekanallar gepleşik berýär. 200'den gurak radio stansiýalary FM tolkunda efire çykýar. Türkmen dilinde öz başdak gepleşik berýän radio we teleýelim ýokdy. Ýa-ni ýakynda Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan vilayatynda Türkmen FM adly radio gepleşik berip başlady. FM tolkunda gepleşik berýän we radioda häzir köplenç dinleýijileriň islegi boýunça aýdymsaz efire gidýär. Türkmen FM. Radio Türkmen stansiýasyny gurjy Beşir Hekimiň aýtmagyna görä, bu radio awgan türkmenleriniň guran ilkinji hususy radiosudyr. FM tolkunda gepleşik berýän bu radio Awganistanyň medeniýet we maglumatlar boýunça ministrliginde hem aragatnaşyk ministrliginde resmi taýdan hasaba alınıpdyr. Radio Türkmen Afganistan Türkmenlerinin birinci hususi radyosu. Türkmenler Demirgazyk Awganistanyň 5 vilayatynda goçun bolup ýaşaýarlar. FM Türkmen radiosyny Demirgazyk Awganistanyň 4 vilayatynda dinläp bolýandygyny Hekimi bildirdi. Jowzjan vilayatynyň Serpil vilayat, Anhoy we Balx vilayatynyň ham obalarynda eşdilýär. Halkyň kynçylyklaryny beýan etmekde mediýanyň uly roli bar. Awgan türkmenleriniň sesi yerli metbugatda üren az çykýardy. Türkmen radiosynyň esasy maksadynyň awgan türkmenleriniň sesi bolmakdygyny Hekimi öňe sürdi. Ayal gyzlaryň ýagdaýlary bilen bagly we türkmen medeniýetini östürmek üçin hem din ugrunyň radio türkmende programmalaryň efire berilmeginiň gözüňünde tutulýandygyny Hekimi belledi.
Radionun asasy maksady türkmen halkynyň sesi. İnternet we sosial media häzirki zaman halkyň esasy güýmenjesine öwrüldi. Türkmen FM radiosynyň internet arkaly hem efire berilejekdigini Beşir Hekimi aýtdy. Bu radionu bizler internet yüzünden dünya eşler yanak. Awganistanda etniki halklaryň dillerinde telegepleşikler berilýär. Emma türkmen dilinde gepleşik berýän hususy telekanal heniz ýok. Türkmen FM'in ýany bilen türkmen telegepleşiklerine de başlatyljakdygyny Beşir Hekimi bildirdi. Radionu televizyona döndürmek niyetinde Awgan türkmenleriniň aýal gyzlarynyň metbugat ulgamynda işleýänler ören az. Türkmen FM radiosynyň neşerat bölümine Gözel Muhammedi ýolbaşçy bellendi. Türkmen FM radiosunda dürli programmalaryň efire berilýändigini Hanym Muhammedi ma'lum etdi. Türkmen FM Afganistan türkmenleriň birinji hususy radiosy. Owalarda ýaşaýan türkmenleriň belli bölegi türkmen dilinden başga dili bilmeýärler. Şonuň üçin Türkmen FM radiosynyň gepleşige başlanyny özleriniň şat bolandygyny Lukman Abdurrahman aýdýar. Türkmen FM radiosynyň 24 sagatlap gepleşik berýändigini Abdurrahman ma'lum edýär. Türkmen FM eşdiwaty, köp hoş bolduk türkmen dilinde 24 saatynda naşarat berýär. Türkmen FM radiosynyň efir çygyrynyň ýaýbanlandyryljakdygyny Beşir Hekimi aýtdy. Türkmenistanyň Mary we Lebap vilayatlarynda da eşdiler ýaly edip güýçlendiriljekdigini Hekimi ma'lum etdi.